Özüm tanıyanım mer kafemin almy damatdan dolupdy. Ay berde sürüp alar şoňa ýakyra. Ey bar Hudaýa, senden dileýändir. Şol atyň öňküsi ýarak awwel ýa dowul, ýa sowul. Şuny şişlerdi. Ne olur? Pide var yani sever. Bir o kahraman bolmasa bir korkawjaydan ellenmeliyiz. Şumatkam sıkıştı. O kafeňe ýetdim atgada ahyryna deň saklamaly. Ben aytdım telefonda kaç eder, özümde kaç eder mi? Uruşmanı yaptım yani. Kursiýany kumar. Bilistimän Ilhan. Kumarsyz çapyda ýok. Bilistimän Ilhan. Harcın oynadı skor gelýärdi de oynadan hem. Bayat gelmeýärdi oynaman. Sen nagat bir şeref. Tahir'den olan adam jaýdan usfara vermemende razy Tahir atjaksa. Komite fenni çektin gitme. Hava çektin gitme. Men faqat geçen günler ýadyma sürsek bolýar. İlham maňa başga bir zat. Onu darýymda men bulutlara ýetirýärdi. O etmeseni çekense demetlerini işte al gidip dur ne etsen. Adam o kurran göreni bu kurra beter bet çapyň derdini ýaramaýar diýdi.